Bir sorag berjek. Ýöne bir demde jogap bermeli. Birden telefonyň öýüňde galdy-da, näme edersiň? Waý, men-ä hezil edýän. Dogrudanam. Hawa, hezil et, dynç-da, jaň gelenok, hezil. Garry kaka sen? Aý men telefonym öýde galsa bar-a, yzyma gaýtýanda alyp gaýdaýýan. Şeýlemi? Hawa, ýöne hemmämizde bir telefon bar-a. Ýok, yzyňa gaýtýançaň bir zat, hiç zat bolmaýarmy? Ýok, yzyňa gaýtýançaň näme? Bir telefonymyz bar, opşa. Hotdüş sen, gel bärik. Birden telefonyň öýde galdy, näme edersiň? Dikgiň elinden jaň edäýmeli. Gaty arkaýyn-aý bular bar. Dikgi, dikgi. Birden öýde telefonyň galdy, näme edersiň? Näme diýýäň? Birden diýýän, telefonyň öýüňde galdy, näme edersiň şonda? Bilemok, meň-ä näme etse, öýe baryp bolmaz. Aýt däde, birden öýde galdy-da telefonyň, näme edersiň? Telefonym galsa meň üçin geň däl-de, men telefon ulanamok, gaýtam ýanymda bolsa biynjalyk bolýan. Maňa bersene bir munt. Al. Seň adamyň telefony seň öýüňde galsa sen näme ederdiň? Sen näme ederdiň? Aýtda.